Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün 5-nji gün bolmagyna garamazdan temamız biraz başgaçarak. Dün Sapar ağa bilen Halmurad ağa demäni hazynany duyurdy. Köpçülüge ýa-ni web sahypasyny duyurdy aslında hazyny 2021-nji ýyldan bäri bizde işläp gelýär. Yani bu taýda köpçülüge duyurulandığı üçin köpçülük bilen baglanşykly gatykän ýerler bar. O bölümden o Sapar ağa, Halmurad ağa ikisi gurrun etmedi. O maňa galdy diýip aýdaýyn muny. Ýa-da bize galdy diýin. İlleşler indi hazyna näme üçin döredildi diýip sorasaňyz iki sebäbi bar. Birinciden islendik iş etmek üçin bir serişdelerim ýa-ni dolandyrylmagy gerekli, serişdelerim işledilmegi gerekli diýip aýdaýyn. İslendik işde de şeýledir. Dükän açsaňyz hem dükanyň girdejisi, çykdaçysy. Yani iş hereket edilýän ýerde hökmen suratda pul bardyr. Has takygy pul bardyğı üçin şo hereketler döreýändir. Bizim de kiçi iş edemzok, ullakan iş edýäs. 4 ýyl boldy. Hazyna 4 ýyl bolamak, yani işiň nemesine 4 ýyl boldy. Yani ünüs beren bolsaňyz 2021-de hereket başlandan 1,5 ýyl soň açyldy da hazyna diýilen zat. Yani bir gerekli bolandyğı üçin eger neme bolsa planlaşdyrylyp edilen bolsa 2020-nji ýylda da döredip bordy şeýle işler boljak diýip biz ýa-ni talaba görä neme etdik de hazynyny indem bunu neme baglanşykly dowam edýär. Yani bizim şu wagtky alyp barýan Milli Halas Ediş Komiteti bilen gönden baglanşykly, yani Milli Halas Ediş Komitetini aslında serişde bilen üpçün edýär. Yani gelýär, kimden geldi, nädip geldi, ondan soň nira ulanyldy diýilen jogapkärçilikleri üstüne alýar da. Şeýle, yani şonuň üçin maliýe diýip nemesi bardyr, hazyna we maliýe komiteti, yani finans bilen baglanşykly taraplarına alyp barýar. İkinji sebäbi bolsa illeşler Türkmenistanda ähli baýlyk halkyň ýurdun baýlyklaryny hemmejesi halka değişildi. Orus imperiýasy lükkeligine alyp gidip dur, yani tebii gazymyz, nevit nemelere hemmesini Orus hiç bir nemesiz mugut alyp gidip dur. Yani Orus bizim gazymyzy Hytaýa satýar. Ya da Eýranyň üstü bilen Ýewropa oňa satýar, Türkiýe satýar. Ukrainanyň üstü bilen Ýewropa satýar. Şeýlerek bir ýagdaýda biz gynansak da şonuň üçin hazynyň nemesini geniş tuttuk. Bagyş diýip bir yer nemetdik. Aslında öz ýakyn töwereklerimizden aýlyk ýygymy alýas, ýa-ni her ay berilmeli nemesi bar. Ýa-ni bu kän wagtdan bäri işläp gelýär. Ondan soň bagyş diýip bölüm bar. O taýa şu täze Türkmenistan gurulmasy üçin eline näme gelýän bolsa uğradyp durlar. Hatta häzir görkezjek, men detally edip hemmesini inçe düşündürmekçi bu şeýlere hazynynyň nemesine bu bölümlerini aýdyp durjaklar. Bölümlerine Halmurad ağa bilen Sapar ağa aýtdy. Bu taýda da düzgünler, ýa-ni kararlar boljak. Şo kararlar bilen baglanşykly düzgünler emele gelýär. Düzgünler şu taýda yer alýar. Öňüne alınıpdyr. Yani bu hazyna işi MHK diýilýär, ýa-ni Milli Halas Ediş Komitetiniň nemelerine serişde bilen üpçün etmek babatynda alınıp barýar. Bu taýam habar değişli hazyna we maliýe komiteti bilen baglanşykly habarlar bu taýa çykjak. Soň bu taýyna bagyş etme bölümü biz 4 neme koyduk aslında 3 kategori diýip demedin. İlk sansı kripto.
Nemeler pullar bilen bağlanışykly. Bu taýda görýäniňiz neme? Bank kartlaryňyzy ulanyp uğrap bilýäňiz, islendik mukdaryňyzy özüňiz saýlap bilýäňiz. Hatda men size şu taýdan açyp görkezmekçi bolayyn. Açyp bilsek, ne bu taýda da neme? Islendik mukdaryňyzy ýazýaňyz. Indi bu taýa mail adres, islendik bir mail adresinizi ýazsaňyz hem bolýan eken. Bunu biz soramyz, bunu biziň arada nemämiz soraýar. Soň kart ýazýaňyz, bu ýurtlara görä üýtgeýär aslında käbir soraýan maglumatlary. Käbir ýurtlarda köp zat soranyp. Şuları doldurýaňyz, soň i berýäňiz islendik mukdaryňyzy. Şu taýda ýazýaňyz, ýa-ni ulanýan kartyňyz ýurduňyz tapawuty ýok. Türkiýe bolsa da Ýewropa ýurtlaryndan euro neme diýen bolsaňyz hem şu taýda dollar mukdaryny ýazsaňyz hasaňyzdan şonu çekýän eken. Men özüm bir näçejek uğrat gördüm. Test maksatly. Ondan soň ýene şu ýanky uğrat diýen ýere bastyňyz, soň iza öçüren wagtyňyz ýene şu zat çykýar. Bulam gaty möhüm bir neme. Indi şu taýda YKB diýip ýa-da YKB diýip okaly tapawuty ýok. Milli Halas İş Komiteti tarapyndan berilýän bir nomer, ýani ýurtdaş kimlik belgisi. Bu näme bolýar? Bu 10 hanaly, ýani 10 san nemesi var, sany var içinde. Bir şahsa değişli bir kimlik nomer. Şo boýunça biz adamlaryň kim näme beripdir, näçe beripdirini, adlaryny özüni görmänem izarlap bilýäs we şo ýagdaýda diýem 2 ýyldan bäri dowam edýärse, soň ine mukdaryny ýazýaňyz. Ondan soň men şu taýa deme ýazaýyn. Islendik bir zady bilmedim. O 10 hanaly bir neme ýazjak. Şeýdi ýazaýyn. Ne 10 hanaly bir nomer ýazdım. Ýani bu size berilýän nomerdir. Onu almaňa yer var. Ente bunu taýda aýdaly 10 dollar bolsa nerden uğrattım? Bank kart üstüyle. Bilmedim size görünýän bu taýlary, görünýän eken. Bank kart üstüyle näme uğrattım? Dollar, ýani USD diýmek dollar bolýar. Bu taýam koşmaça, ýani isleýe görä bize bir şu ýerine has gowrak etseňiz bolar ýa-da türli zat islendik zadyňyzy ýazyp bilýäňiz. Soň şu taýa basýaňyz bildir diýe. Men häzir basjak dälse bassam sistema gidýär. Soň bildir diýe aňyra düşýär. Soň aňyrdaklar şunuň ýalyk pul geldi diýip neme diýe barlap görýär. Eger pul gelen bolsa sistemaň içine sokýarlar. Aňyrsynda gidip duran sistema var. Men öçürjek bu taýyny. Bu hemme ýere bilen bağlanşykly. Hemme nemeden pul uğradan wagtyňyz şeýle bu korona nemesine ildeşler SNG ýurtlar diýip aýdaýyn düşünip bolar ýaly. SNG ýurtlaryndan iyi berýän ildeşlerimiz var. Bu ýolam şolary öwretdi de. Men bilem okdum beýle bir zatyň bardygyny eýä. 2 ýyldan bäri ulanýar. Şolar ýa-ni Russiýadan, ondan bundan ýa-ni Gazawystan, Kyrgyzstan ýalyk ýurtlardan pul uğradýanlar ine şu korona ýa-ni Zolotoy korona diýilýän bolmaly rusça nemesinde. Uğradýarlar, soň o taýa mende bir açyk hasap bardy 2 ýyldan bäri. Şoňa uğradýarlar, şoň üçin şunu koyduk. Şeýle indi bu taýyna gelsek, o YKB ýurtdaş kimlik belgisi. Yani e-devlet o ulgam çağında kişilerin şahsına değişli 10 hanalı belgidir. Yani bu e-devlet nemesine giriyor. Şu an e-devlet nemesem şuna paralel kurulup gidip durdu aslında e-devleti kurmak için bir baza gerek. O bazanı ulanıp ulanýazda. Bazamız dörede indi şu an ulanıp e-devletin epesli yerleri edildi. Sonra entek edilmeli yerleri planlaştırılıp tayinlanıp dur. Yani plan tayin deyip aýdaýyn. Şolary ädim edýär. Ondan soň YKB almak näme üçin möhüm? Indi ildeşler YKB ýa-da YKB diýeýin. YKB diýsem
kulağa azrak, hoşrak işleyen olma mümkün. Bunu alan wagtyňyz hazina beren maddi kömekleriniz, yardımlarınız göne şol nomer bilen girjek. O nomerem diňe siz bilýäňiz kimkidini. Soň olam e-döwletiň nemesinde boljak, ýazyljak, kim näme berdi belli alınjak. Soň täze Türkmenistan gurulanda, ýani hukuk döwleti dikelilende bu adamlara yerleri aýratyn boljak. Ýani su ýa küzede suw getiren bilen döwen o bir däl bolşýalyk. O küzede suw getiren bilen suw içenen bir däldir. Ana edweriň de bizem bar berers diýilýän ýa sözler bar. Onu aýdýanlar bilen onu edip duranlar ýa edwerenler diýeli. Edwerenler deň boljak däldir. Şonuň üçin bu zatlaryň hemmesini belli alýas. Biz eýär ýalňyşmasam 300-den gowrak bellik bolmaly. Ýa-ni YKB alanlar bilen baglanyşykly alman näme diýenler hem bar. Olara da almagyny maslahat berýänse. Bu sistema girilýär. Sistema soň özüne näme diýär? Bu YKB'de diňe maddi kömek bilen baglanyşykly däl. Mysal üçin gurju mejlisiň içindäki azalar, onun daşyndakylar başga näil kömek edipdir? Habar nemelerindäki yer alýanlar. Umuman her türlü hyzmat, kömek, ýardam, ýa pul görnüşinde, beýle görnüşlerdäki adamlaryň hemmesine nemeler alınýar. Indi şu taýda YKB'ni nereden alaryn diýip sorasaňyz, ine şu gök YKB al diýip bir yer bardyr. Oňa bassaňyz aslında menim WhatsApp'ma gelýäňiz açylýar. Soň şu taýda taýin neme bardyr? YKB almakçy diýip çykýar. Şonu iýerýäňiz, soň şu taýda size käbir soraljak hiç adyňyz, familiýaňyz açyly, hiç adyňyz hem soralanok, nerelediňiz, näme ediniz. Nätiňe bir san zat soralýar, şoň bilen baglanyşykly. Soň size nomer uğradylýar, ýa YKB, ýa ýurtdaş kimlik belgisi uğradylýar. Soň ine bagyş bildiri ýeri bar. Ýa açanyň ine bassaňyz, eger tötenleýin ýanky ýerden ýapan bolsaňyz, täzeden açyp bilýäňiz. Şu taýa bassaňyz açylýar. Soň pul uğradan bolsaňyz, pulu ine şu ýollar, bank karta we bitcoin ýa-da kripto dollar diýip aýdaýyn. Düşnük bolar ýa. Bu kripto dollardyr. Soň Coronapay görnüşinde tapady şularyň gaýsam bolsa bir görnüşinde uğradan bolsaňyz, hökmen suratda şu taýdan bildirmelisinizdir. Ýani bizden alan YKB nomeriňizi girýäňiz, uğradan mukdaryňyzy girýäňiz, uğradan ýol, gaýsy ýoldan uğratdyňyz, kripto ýolu bilen, Coronapay ýolu bilen ýa-da bank ýolu bilen diýip saýlaýarys. Ondan soň o taýdan hem mysal üçin Coronapay bolsa bu taýda çykýan näme dollar we euro görnüşinde çykýar. Gaýsy nämäni saýlan bolsaňyz onu alıp bilýäňiz. Soň o bildire basýaňyz. Bizim sistemamize gelip düşýär. Soň bizim sistemamize gelip düşenden soň o pul näme girilýär? Hazinanyň hasabyna işlenýär. Soň ine şu taýda görünýär. Sizin uğradanlaryňyz mysal üçin en soňky girilen nämede 200 Türk lirasy uğradypdyr. Ýene biri 200'üne şu taýdakylar. Aslında her bir adamyň şahsy nomerleridir. Onun aňyrsynda kimiň oturanyny hiç kim bilmeýär. Diýilýär. Ondan soň ine haçan uğratdy, näçe mukdar, o haýsy jinsdan uğratdy diýilen ýaly şunun demesinde gidýär. Dine şeýle näme ýazaýyn, ine bulam ildeşler buna YouTube'dan gelýän nemeler, kazançlar ine YouTube'dan açanmış. Birinci ayda 41 dollar gelipdir. Yani YouTube'un kazandıryan pullara şu taýa işlenip gelinýär. Yani hazina geçýär göne. Şeýle gidýär. Soň özüňiz mysal üçin bir-birden däl öz nomeriňiz bilýän bolsaňyz şu taýa ýazýaňyz. Mysal üçin 78'in kimdigini bilemok. O 78 ýazjak. 78 bilen başlaýanlaryň hemmesi o çykýan ekeni, dine kimler näçe iý beripdir. O 10 diýeýin. O 78 10
2022 ýyldan başlapdyr bermäge. 2024'te de dowam edipdir. O men bu şahıslaryň kimdigini bilemok. Ýöne bu sistema şeýle işleýär. Başga da ýene soragyňyz bolsa o kommentariýalarda ýa-da maňa gönül çykyp sorap bilersiňiz, düşünmedik ýerimiz. Ýöne şu taýdaky proses baty möhümdir. Ýa-ni pul şu ýollaryň, şu görýän 4 ýoluň aýsam bolsa berilen pul uradan bolsaňyz bize bildirmeňiz zerurdur. Bildiren wagtyňyz soň pulun kimden gelenini, nädip gelenini görýäs, soň barlap görýäs. Ýene şu nemeden şunça mukdar, şunça şol wagtda pul geldi, ýene näme diýip kontrol edilen wagtda şo pul geldim, gelen okma? Gelen olsa soň tasdiklanýar. Soň dowam edýär ýa sistemaň içinde işlere. Bu taýlary şonuň ýaly QR kodam ulanyp bilýäňiz, bankdan bank karty bilen uratjak bolsaňyz, Bitcoin, kripto dollara bunu ulanýan adamlar bilýändir. Şu ýollar bilen bize uradylan wagtlar bar, şonuň üçin goýduk. Käbir ýyldaşlarymyz bu ýollara ulanýarlar. Umuman aýdylanda şeýlerek o hazinamyzyň nemesi. Soň ýa-ni bu pullar soňam ýurda barandan soň izine gaýtaryp beriljekdir. Ýa-ni onuň düzgünleri boljak, edil bolşýarlyk däl, üstüne goşulyp gaýtarylyp beriljek. O näçe goşuljagyny onu men bilemok, onu eýýäm. Hazina bir näçe ýonaklar, ýene nämeler geçirer. Şoň bilen baglanşykly ýöne bilýän zadym, irki döwürden bäri gerek maddi kömek bolsun, gerek beýleki kömekler bolsun. Başyndan bäri gelýänler, tapatly boljak hiç etmeýänler bar, soň giçirä goşulanlar bar. Başyndan bäri ylgap gelýänler bar. Şu işler ýa-ni täze Türkmenistan gurulsun, öz yktyýar bolsun, Orus imperiýasynyň golasyndan çyksyn diýilen niýet bilen ylgap gelýänler bar. Olaryň ýeri aýratyn ýokarlarda boljak. Ýyldaşlar şeýlerek umuman aýdylmaly bolsa, ýöne Türkmenistanyň baýlyklary halkyň elinde däl bolan üçin şu ýollar bilen ýöredilýär-de, ýoksa gerek ýeri ýok da aýtjak bolýanym. İş edilip duran üçin şunuň ýalyk zatlary edese ýurdun baýlygy neme Türkmen halkynyň elinde bolan bolsa-da bu zatlara hiç gerek kalmazdy. Biz şimdi şol baýlyklarymyzy izine almak üçin şu ýollardan geçmeli bolýar. Şeýle ol demänem aýdyp berdi ýaly biz şu wagtda çelli ortaça $70.000 ýa-ni 4 ýylda harçlandy. Dürlü işler edildi. Bilinýän, bilinmeýän taraplar var, ýurdun içinde geçirilip gören işler var. O taýlar üçin hem pul sarp edilýär. Iň soňa adam canly we gerek ýaralary var o zatlar üçin emetmelidir. Ulanmalydyr. Hemme kim näme diýilýär? Hyzmat edýändir, ýöne ol adam hyzmat etmeli diýip aç almaly diýilen düzgün ýok. Bu işleri näme diýär? 7/24 şu işler bilen gyzyklanýanlar bar. O 7/24 ullakan näme ýalyk bolup gelipler. Gerek bolsa giýje, gerek bolsa gündüz hem işläp bilýärler-de. Onuň ýaly adamlar bar mysal üçin. Olara da sarp edilýär. Ýa-da ine şu sistemany gurmak üçin hem az pul gitmedi, ýa-ni biz e-döwlet demesine gurmak üçin näçe pul harçladyňyz şu wagtda çel diýip sorasaňyz $10.000 bir ýetberdi ýaly ýalňyşmasam. Bunun arkasında ullakan bir sistema var. Ýurda baran wagtymyz köp işlerimizi aňsatlaşdyryp biljek bir sistema. Yani biz 4 milyon halky deme bellige, yani ýurda baran soň bellige alıp olaryň näme gerekli, näme gerek däl, içindäki
Maýyp diýilýän nemesi var, ýa bäskelli adamlar var, hassalary var. Bularyň hemmesi belli alınmaly. Olaram ýene şunuň ýaly sistemaň içine alınjakda. Ondan soň işlemek ansat bolýar. Türkmenistanda şo zatlar edilen ok sebäbi Türkmenistanyň halkyna raýat hasap edýärler. Ýani goýun sürüsü. Goýun sürüsü üçin diňe agy gerekdir, otu gerekdir. Şeylere düşünýärler-de olar. Biz eýle düşünemzok. Biz düýpli iş alyp barmakçy we gysga wagtyň içinde Türkmenistanyň içindäki häkli problemalary çözmekçi. Ýani halkyň problemasy bar o taýda, başga hiç il problema ýok. Halk uly bir problemaň içinde. Şeýle başga aýtjak zadym ýok. Bular bilen baglanyşykly ýöne. Soraňyz bolsa hökman ýazyň. Onsoň şu düğün sapara bilen halmyrada web sahypany uglan edenden soň näme ilki uğradanlar var. Olara da ullakan sağ olsun. Aýdýan bir $500 töwereg 3 adam uğratdy şu daýy. Şeýle o iyileşler. Sağ olun. Ýene-de görüşýänçäk.